173-nji jelese sorag-jogap bölümizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesämiziň awwalky soragyny başdaky daşary ýurtdaky ýaşap bilen musulman doganymyzyň biri şu gün ertir bilen men bilen menden etdi. Ertir indi biraz gün ýaýlymym bardy. Isledim ki şol soragy umumy suratynda sorag-jogap bölümde-de goýaýyn. O sorag şu ki, bir jawan oglan aýtdy, men karger adam diýýär, men işçi diýýär. Işim-de diýseň gyn diýýär. O men arada tutup başaramak, ahun aga diýýär, men näme etmeli diýipdir. We-de haýsy bir adam işlemeli bolýar, işi gyn. Işi şeýle bir gyn, arada tutmaklyk bilen bolanak. Şol adam awwal başdana on bir aýlap iýip ýat, içip ýat, gezip ýat, işläp ýat. Şu on bir aýyň içinde doga edip Ýarapbyalla men arazaý işim tätil etjek, işi küllen gyraga goýjak, Ýalla towfyk ber maňa şol arazaýa bir teýýarlyk göreýin, biraz pul aňry bäri iýer-içer, Bir ganatlanar ýarak bir aýlap gapdala çekip goýaýyn diýip, on bir aýlap şoň pikirinde bolmaly. Ki, Hudaýtagala ýalbarsaň, sygynsaň, özüne bar doga etseň, ýa-da towfyk ber men şo on bir aýyň içinde şo bir aýa bir teýýarlyk göreýin, işi başdan aýak aýryp başarsaň beter gawy. Bu awwalky ýol. Ýok, bir adam muny başarmaýan bolsa, ikilenji ýol şi, selällik bar-da, şo selälligi iýet, selälligi gij iýmeklik. Hamana, şu wagt biziň öz Eýranymyzda dörtden 20 dagy geçende daň atýar. Hop, dörtden 20 dagy geçende daň atýan bolsa, sen azyndan az dörtden on bäşe çenli hem iýmäne ejazaň bar. O şol ýalak bolýan bolsa, selälligiň gij iýersiň. Ozam-da gawja-da iýersiň, kädek-de iýersiň, Hudaý tarapy ýalbar ýa Rabbella kuwwat senden, medet senden, ýa Alla towfyk senden, ýa Alla maňa şi bedenime kuwwat ber, işläýin ýa Alla diýip özüne sygynsaň, iýer-içer-de bir bahana, hakyky medet berýän Alla Tagala umyt bar Hudaý Tagala şol adama towfyk bersin, aradan, sogabyndan galmasyn diýýän. Ýok, ýene-de bolmasa, adam adam parh etýär, Mufti Mehmet Taky hafizahullah şu hakynda beren fetwasy şi. Ki haýsy bir adam eke işi gyn, aradaý, işlemese bolanak, ýetekki däne oglanjak çyl çaga, başarman ýa. Näme etmeli diýipdir, onda aradasyny tutsun diýipdir şo. Aradasyny tutsun, işe gitsin, işe gitýände öýlän bolýa, öýläň yz ýany bolýa, kaňkyraýa-da, nakgaý bokurdak guryp, güýç, kuwwat gidip, indi hakgaý top-tom bolup ýöne bir duran adam başarman nu, şonýalak başarman duran adama bärde bir adam şo meriz bolýa. Başga bir adam syrkawlaýar, başga bir adam hassa bolýar. Şaýdy bir ýagdaý düşüp daraň direňe düşenine açmaklyga ejaza bolşy ýalak, şol adamyňky kärger, işçi, işlemese çäresi ýok, aradany tutsun, hol aňryrak aňryrak baranda, gyndan gyna düşende, şonda ýalla bagyşla diýip açmaklyk ejaza diýipdir. Ýöne soňram inälekim gyşyň gysga günleri zatlar näme etmek gerek? Aradasynyň kazasyny almaklyk gerek. Onsoň haýsy bir adam şeýle bir ýagdaýda bolsa ulamalaň şol nahaýat fetwasy şo. Men owal tagwadan çykyp iki ýol aýtdym. Biri şo on bir aýlap şo bir aýyň pikirini etmeklik. O birde näme? Teläni gijeňräk iýip-de teýýarlyk görmeklik. Ýok-da bolmaýan bolsa indi nahaýat ýaňky soňky aýdanym Ke iýýä, ýa iýer başda aradan tutýa, gijeňräk kendi kaňkyrýa, çäresini döküdip, şonda näme bolýa? Agzyny açmaklyga ejaza bar. Hop, Aşyrjan, seň ýanyňda sorag barmy? Dirikä sögüşipdir, soňam onnoň bul dünýeden gaýdypdyr buň daýzasy. Onnoň soň bardym diýýär, soň patasyna Bardym şol nägilek razy içimden doga etdim diýäda razy bol diýip diýä şol nägilek dogrumyka ahun aga diýip ýazypdyr. Hawa kitapda gelen gürrüň şi, haýsy bir adam ýeke ölüp gidipdir. Eneň ölüpdir, eneň eneň senden narza. Ataň ölüpdir, ataň senden narza. Indi daýza indi etekde da. Şo narza bolup giden adamlar narza bolup gidipdirler. Indi soran sen toba gelipdirsiň. Eden ýalňyşlygyň düşünipdirsiň ene-ataň hakynda, şu ene-ataň hakynda köpden-köp istigfar etmeklik, Ýa Alla, enemiň, atamyň günäsini geçewür diýip, şoňa Hudaý Tagala ýalbarmaklyk şi sebäp bolýar, ertir kyýamat güni Alla Tebarek we Taala şolary bizden razy edip diş suratynda. Bir ýükümiziň ýeňil bolmaklygyna. Ýol şolasam daýzasynyň hakynda köpden köp istigfar etsin, elini serip bar Hudaý Taala ýa Rabbi Alla, aý daýzamyň günälerini geç, daýzamyň hatalaryny geç, daýzamyň barahym eden ýalňyşlaryny ýa Alla maaf et diýip Hudaý Taala ýalbarsyn, inşallah şo şol eden kemçiliklerine kefaýet bolar inşallah. Ahuna, sesimiz gelýärmi? Hawa, sesiň gelýär, hawa, aýda. Sesiň gelýär, aýda. Biraz doňdy. Hawa, aýda. Şu saýda bir dogan biri ýazypdyr. Ahuna diýýär, maňa ak ak pata beräýiň diýýär, haýyş diýipdir. Ak patasy nämä gerek oň? Men düşünmedim şoňa ýöne şeý diýip ýazyp goýupdyr soň yzy kän neme etmändir gysgaça. Ak pata diýenleri biri okar meň elimde maňa şägirt bolar. Indi parh etmeýä Kurany ýüzünden okymana şägirt bolsa bizde oň çyndan okyp bilýäligine gözümiz ýetse şoňa pata bersek. Kurany men ýat tutjak diýip biziň ýanymyza gelse Kurany ýat tutsa Hafyzy Kuran bolsa oňa pata bersek, ýagny bir haýyr-doga edip bar Allah kuwwat bersin diýdigi-de ak pata diýerleri. Ahun-mollaçylyk okyp-da, ahun-mollaçylyk ylmyny okyp-da, ahyrda barmaly ýerine baryp-da biz oňa ak pata bersek. Heý şu wagt bärde-de şu wagt ussaçylykda bolýar-da, agajyň ussasy bar, küýzäň ussasy bar, demriň ussasy bar. Sen şägirt bolup ussaň ýanynda gezip ýörseň ahyr ak pata haçan berýär ussaň, sen hakga işi öwreneniňi bilýär. Başarjagyňy bilýä. Hudaý senden razy, bar ogul, sen başy özüňe tükän aça diýip indi saňa ak pata berýär-de, şeýle dälmi? Ýöne soralla ak pata bererden näme çörek çykýar? Munda mana ýok musulman dogan. Munda mana ýok. Hawa. Aýt. Ahun aga gelýämi sesiňiz doňup durda bir hili. Gelýä gelýä seň sesiň gelýä aýda. Hop. Siziňki bu gün kän owadan boljak däl ýaly bolýar bolupdyr şoňa görä. Bu taýda başga bir sorag bar. Men şu soraga jogap bereýin. Türkmenistançy bir doganymyz şol Türkmenistanyň Aşgabat Daş-töwerek Ahal şo taýlardan bir sorag boldy. Sorag bir geň sorag. Ahun aga diýýär, biziň aramyzda jynaza namaza adamlar baranda, jynazany hakyt okyma bolýarlar, ymam öwde, yzyndan adamlar sep tutýarlar, köwşüni çykaryp Ahun her aga kim şo. doňup dur-da Ahun aga, jogap ber. Aýby ýok, sen duruber, men soraga jogap beripdim, duruber. Onça suratynda diýýär, köwüşlerini çykarýarlar diýýär, adamlar jynaza namaz okymana teýýarlyk görüp-de köwşüni çykaryp ugran şo, ýaňky öliň eýesi, şiban meýitiň ýaňky eýesi näme etýär diýýär, şo gelen adamlaň köwşüne pul salýar diýýär. Muny näme beýtýäňiz? Aý hak doga haky bir zat diýip aýtýarlar diýýär. Şeýle bir zat dogrymy? Düýp türşegi bilen dogry däl musulman doganlar. Bi jynazaň okymalysy belli. Hawa, salawaty belli, dogasy belli, niýeti belli. Bu arada gelip köwüşlere pul salmaň näme manasy bar? Bir dilýuryň biri bir zat diýipdir, türkmen agaň biri. A muňa-da bir aňsy zatmyka diýip-de edipdirler. Munda ýarym rýal sogap ýok. Sen eger sadaka niýetiň bolsa, o gelen adamlar-a maşynlyja gelipdir. Eşidemokda sesiňizi, gaty doňýa. Gelen adamlar motorlyja gelipdir, gelen adamlar köpüsi baranda adamlar. Sen eger sadaka berjegiň çyn bolsa öliňden çünki ölä sadaka bermegiň aýby ýok. Bir zat bolsa öli ýaly hantama diýýärdi şeýle dälmi? Eger sadaka bermeklik ýadymyzda bolsa, muny kime? Ho obada garyp bar, ýetim bar, ýesir bar. Türkmeniň öz nakylynda gelen zat pygamberiň hadysy, sag eliň bereniň sol eliň bilmesin diýýär ahy. Bagy gabatdan gabatdan äkidipde şo suratynda bermeklik geregow. Bi köwşe pul salmaklyk bu şerigatda ýok zat. Haýsy bir etýän işiňde şerigatda ýok bolsa oňa sogap-da ýok zat musulman doganlar. Onsoň şu taýdan bi gaty bir ýalňyş ýani. Men muny bir çykaýyn Aşyrjan. Aşyrjan sesim barýamy? Ýamaşjadan gelaýyn men. Tiktokymyz bu gije kän ugurdaş däl. Hawa, taýdan hemme zada barabar. Ýamaşjadan bir häk edeýin, bir ugurdaşyny alaýyn, näle ekenem. Göreýli. Gelibilýädemi? Internet ugry gowy dämi? Hop. Bismillah. Hop. Bu tada ýene bir soragyň birisi, o da şu Araz aýa degişikli. Selällik iýenden soram kaza namaz okysaň bolýar. Selällik iýenden soram ta gün dogýança kaza namaz okysaň bolýar. Selällige iýýärsiň. Daň atmaka iýýärsiň, ola sawuly tamam boldy. Kaza okyp dursuň, azan çekilse çekilsin, hiç bir aýby ýok. Hawa, gitýäň mesjide, öwrüp gelýäň öýüňe, gün dogmaýana wagt bar, ýene kaza alyberýärsiň ta gün dogýança. Gün dogýança kaza almaklykda hiç bir aýp ýok. Elbetde bir zat bar, şony bellemelidir. O-da şu ki, kaza namaz, biri kaza edipdir namazyny, ýöne günä edipdir-de. Günä edipdir, Hudaý Tagala muň günäsini basyrypdyr. Indi şo kaza aljak bolaňda şony metjitde almaly däl. Milletiň seň kaza alýanlygyňy başardygyňdan bildirmeli däden. Günä edipdir, Hudaý Tagala basyrypdyr, bu günäni aşgär etmeli däl. Şu öýüňde, ýekeliňde şo dogrusynda kaza almaklyk bu beter bir gowy zat ýa. Tatym bir göreli sorag barmy? Bu taýda musulman doganymyzyň bir soragy şu ki, baş fitre kime wajyp bolýar diýipdirler. Ýa täzetde-de men muň hakynda bir post-da, wideo-da goýdum. Elbetde musulman doganymyz gören näme bolmaly, haýsy bir adamyňky 20 mysgal gyzyl mygdarsy sermaýasy bolsa. 20 mysgal gyzyl şu wagt 300 million na bolýar. 300 million medende pully gyzyly bardyr, kümşi bardyr, satjak diýip goýan zady bardyr, şulaň hemmesini üýşürýärsiň, öýdäki telewizion-da hesap bolmaly, kompýuter, laptop-da hesap bolmaly, şulaň hemmesini üýşürende 300 milliona ýetjek bolsa, şo medende, şaýat azanrak-känräk, şoň gyzylyň gyýmaty her gün hereket dur, parh etýär, 87 gerem ýarym gyzyly hesap etmeli, şoňa ýetse başga-da bermeli, ýogsam bermek gerek däl. Hop. Sada musulman doganymyzyň biri diýipdir, haýsy bir meliçilige fidýe berseň bolýar diýipdir-da. Bir meliçilikde bolýar, asyl gawy bolmaly däl diýen hesap bilen. Allah şypa berjek bolsa oňa öňüne geçjek ýok. Bir meliçilikde bolýar, asyl ýyl boýunça tutup başaranakda. Ýyly on iki aý arada tutup bilmeýän adamla bir meliçilikleri bar, ýyly on iki aý tutup başarmaýarlar. Şol adamla baş fitre bermeli. Ýani her günde bir baş fitre bermeli-la. Ýok, şu wagt meli, hawa, ýene aradan soňam açylyşjak inşallah. Bir aý aňda açylyşýar. Ýa şu wagt tutup başaranak, gündiziň uzagrak wagty, gyşyň gysga güni tutup başarjak bolsa, ýene-de baş fitre bermeklik aradan üçin dogry däl. Belki kazasyny almaly. Bir adamda bolýar, bir ömür taýa diýen ýalak-da, ýyl boýunça asyl meliçilik şeýle bir güýçli adam tutup başarmaýarlar, şol adamda her güne bir baş tutdurybermeli. Täze ýene bir gürrüň bar. Bir adam hamana şu ýyl meliz, başdan aýak ara tutup başaranak. Näme etdi? Baş tutesini berdi. Öten ýyl-da beripdir. Gelen ýyl eger gawy bolsa, Gawy bolsa, indi ara tutup başarjak-da. O ýylyň arasyny bir tutar, geçenki baş fitre berenleň-de, onda kazasyny almaklyk gerek ýaly. Hawa, şo suratynda. Hop. Ýene bir sorag ýazypdyr göreýin. Bu taýda musulman doganymyz diýipdir ki, eger biz täheçjüdi 8 rekatdan kän okysak, muşkili barmy? Hawa musulman dogan, muşkili bar-da. Muşkili bar. Näme üçin Pygamberimiz ýaňky täheçjüdi nahaýat sekiz rekat okypdyr? Şu soragyňyza men mysal bereýin hamana. Men şu ertinem iki rekat gündiz iki rekat farz. Men alty rekat okyjak. Muşkil barmy? Namaz okydym ha, muşkili bar. Şon Pygamber Hudaý salam iki rekat gündiz iki rekat farz okypdyr. Pes onda Pygamberden wagty bir ybadat bir şekilde sabyt bolupdyr, ta kyýamat çenli şony üýtgetmeli däden. Şo suratynda täheçjüdi Nahaýat azy iki rekat, kände näçe, kände şo suratynda sekiz rekat, ondan kän okymaklyk dogry däl. Oň ýerine sen näme et? Uzak namaz okaýasyň gelýär, sen hamana dursuň, Kuranyňy uzak goş. Tilawatyňy uzaklaşdyr. Hawa, amma ýetesäligiň goş, ýarym para goş, bilýän bolsaň bir para goş. Ýok. Kän sure bilmeýäňmi? Oň-da aýby ýok. Hawa, alem tere keýfäni ta ahyryna çenli. On surany goş. On surany öwrelde goş. Ýa sen hiç zat bileňok, diňe Kulhuwallany bilýäňmi? Şo Kulhuwallany özüň näçe goşjak bolsaň goşa, 50 goş, 60 goş. Namazyň öz içinde iň ki şoň sogaply ýeri nire? Şo namazda Kuran okymak. Dik duhan Kuran okaýarsyň-a. Namazda iň ki sogaply ýeri şo. Kulhuwallany 50 goş, 100 goş. Sanamak-da gerek ýa. Ýadýançaň goşuber. Şeýt-de ýöne rekatyň sekiz rekatdan kän bolmasyn diýýär. Hop, bärsin bir gözläýin. Başga bir tane bir sorag barmy ýa ýokmy? Hop, bir başga görnüp duran sorag ýok. Ýok, maňa soram sen. Rahat bol. Ýene-de bir sorag Türkmenistançy doganlardan. O-da şu ki Ahun aga diýýär. Türkmenistanda diýýär şi fezaý mejazy internetiň üstünden, ýutubyň üstünden, tiktokyň üstünden diniň gürrüňini gulak asýan beter käneligil diýýär. Men arda ol ýaňky Merdan Muhammedow ki pygamberimize dinimize din ýetirip ýör, men diýdim şuň özi delil diýdim Türkmenistanda din ösüp barýar diýdim. Şon kafyrlaň janyna gozgalaň düşüpdir ki Şon ýalak Merdan Muhammedow ýalak ylymsyz jawan oglany öwe oklap, Kurandan, pygamberden şöbhe çykaryp adamlaň zehinini oýnajak bolup ýara, şol aňyrda bir güýç görüp şular şeýtýärler. Onam men musulman doganymyň soragy şu ki, Türkmenistanda diýýär, dini söýýän adamlar köpelip bargyl diýýär. Diniň gürrüňini gulak asýan-da kän diýýär. Ýöne bir zat bizi oda goýgul diýýär. Oda diýýär, ahun mollalar bölek-bölek bolgul diýýär, biz näme etmeli şulara diýýär. Bize ylymyz ýok diýýär ahun aga diýýär. Hop bir diýe men selefi diýip çykypdyr diýe. Biri mezhep gerekýä diýip dur diýe. Biri sowukçylyk gerekýä diýip aýtýa diýe. Biri ýene bir zat diýip aýtýa diýe. Şulaň hakynda biz näme etmeli diýe. Musulman dogan dykgat ediň öde eger iki iş etseňiz haka ýetersiňiz. Ol bir hakyky Hudaý Tagalaň hak bolsun ýöne. Iki iş etmeli. Awal başdan doga ediň. Şol Allah Tagalanyň özi Kuranda wade berigdi. We ýehdi ileýhi men ýunib diýýär. We ýehdi ileýhi men anab diýipdir. Her kim ýalbarsa, sygynsa, Allah Tagala haky kökejek diýipdir. Ondan şu Hudaý Tagala ýalbarmak, sygynmak, ýa Allah maňa haky towfyk ber men tapaýyn. Hak ulamalar meň öňümden çykar. Ýa Allah ol ahun bir zat diýip dur, bul ahun bir zat, ýa Allah haýsy hak? Ýa Allah men haky maňa kökez diýip, özüne ýalbarmaklyk. Şu beter möhüm zat. Ondan soňramda aradaky gürrüňler bar dan, aradaky gürrüňler bar. Şu aradaky gürrüňleri Hanefi mezhepden soraň. Şony türkmen bitin meň bilşimden Hanefi mezhep türkmenden başga mezhepde barlygyny men bilemok dogrusy. Bir başga mezhepden de bolsa o da mezhebinden sorasyn. Haýsy bir zat hamana diýeýinle aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şu ençeme men Hanefi diýip berende Ämin ne ämin, kabul bolsun da kabul bolsun. Milliard milliard harç etýärler. Ahun aga diý, şuny maňa Hanefi mezhepden ýazyp ber diý. Haýsy kitapda gelipdir diý. Soňram munda aýtýan, Ahun aga diý, seň ýazyp beren başga ahunlarda kökejek-ä men diý. Möhür urup ber maňa diý. Hawa, möhür urup ber diý. Aýtýan kepine ynamy bolsa, alyp barýan ýol çyn Hanefi mezhep bolsa, saňa ýazyp berer, möhür-de urup berer, bar, kime kökeseň kökez-ä diýer. Emma sen şoňa Ahun aga maňa ýazyp ber diýeňde, ýüzi gör saralyberse, gyzaryberse, ýazyp-da mohy gurup bilmese, sen bilgin ki şol adamyň alyp barýan ýoly Hanefi mezhepde. Ýumrugyny düwelle bar bilýäňmi şeýle. Biziň alyp barýan ýolumyz hak diýip. Ýanyna barsaň oň ýanyna barma, oň ýanyna barma, o beýledir. At dakýanlar bar. Ýumrugyny düwüpdirler, şu ýumrugynyň şu başam barmagy tutda gaňyr şoň bir mydar. Şuny gaňyr, ahun aga diý, ýazyp ber maňa diý. Başam barmagyň gaňyr, a eli açylsyn, möhür urup ber diý, göreýli. Ýeň, ýaňky düwen ýumrugynyň içinden Hanefi mezhep çykýarmy, öz mezhep çykýarmy? Şony şeýtseňiz inşallah taala sizi şu selle sakgal bilen aldap başarmarlar. Hemme selle sakgallara gawmyka diýmäň. Hala Pygamber aleyhissalam yz ýanynda murtetle döreýär. Syddygyň wagtynda şolaň Pygamberi inkar eden zatlary ýok olaň. Zekady inkar edipdir. Şolaň hemme selle sakgally adamlar. Emma yslama görä dämişdik. Syddyk radyýallahu anh gylyçlap söz bilen uruşdy. Bärde hawaryç bar. Hawaryç diýip beren adamlary şeýle bir tätil okaýarlar. Şeýle bir namaz okaýarlar. Asyl beýle şeýle däl diýýärler. Nefil-le 200 rekat, 200 rekatdan okaýarlar. Selleli sakgally Hezreti Älä garşy durup, jeň bolýar, on iki müň nefer dagy ölýär. Palança müň nefer ölýär. We her selleli sakgally bize hak aýdanak. Şaýat birde men boldum. Mende dilewar adam, Hudaý seni dilewar ýaradypdyr. Alyp barýan ýol, Amanlahyň ýoly hakmy, nahakmy biljek bolsaň, doga et, ýa Alla diý. Hakmy ýa nahakmy şu zadyň kökez bize diý. Ikilenjende menden soraň soragyňyzy. Şu aradaky bar gürrüňler ýeke yhtylaf düşüpdir, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär, menden soraň, ýazyp bereýin, mohruny-da urup bereýin, kim, git kime kökezden kökez aga. Hiç bir maňa parh edenak dogry. Şu iki iş etseňiz inşallah taala Türkmenistan bolsun, haýsy bir yslam bolsun parh etmeýär. Haka ýetersiňiz inşallah taala. Hakdan çyn doga edeli, towfik diläýli Alla bize haka görä bolmaklyga diýip. Inşallah şeýtsek uzak gider inşallah taala. Hop. Bu gün bir häkimiz kän ugurdaşýar TikTokymyz. Ştada biri bir zat diýipdir, hawa. Ahunjan diýipdir, hawa. Jelal Kary köp, hawa. Bir zat diýipdir, ştada göreýşini. Men bir tapgyn edeýin. Inen ekenim. Göreýin, orun tapýarmy? Inen eken. Näme diýipdir göräýli. Ahun aga diýipdir, hawa. Ahunjan Jelal Kary köp näme? Ahyryny okabilemak. Okajak bolaýyn. Bir göreýin. Akyjan geldim, näme ýamaşlardan geldi, Aşyrjan geldi. Aşyrjan gelse beter gowy, belki muny açyşaryn. Ahun aga, häli bir doňup gitdi. Hawa men bir aýyrdym çykdym, ýamaşlardan geldim belkim açylarsyn diýip. Şu depede bir sorag bar Jelal Kary hakynda biraz sorapdyr bir sorap gör bir okap ber şony. Şo soragy aýt. Şo soragy aýt. Beren ahun aga, Jelal Kary oglum diýýär köp diňleýär dogrumyka şol diýipdir. Jelal Kary dilewar adam. Ylymsyz adam däl, bilimsiz adam däl. Ýöne gynansak-da, alyp barýan sürgüni Henefi mezhebe görä bitin däl. Bir Alla sygynmaklygyň hakynda akydasynda gürrüň bar. Ýutubymda kanalymda şoň hakynda bäş däne wideo goýguldyr. Şoň aýdan gürrüňlerini men açyklap-açyklap berdim. Gynansak-da, öwülýalary çagyrmaly diýen etigady bar. Ýalňyş. Ikilenjiden-de, Şu iliň arasynda aýy, kyrky, ýüzi, ýyly. Türkmen ili şu günki gün şony ilk gezip ýa, ämin diýip gezip ýa, kabul bolsun diýip gezip ýa, Jelal Karyň özi şuň hakynda ýazan kitapçajygy bar. Hol eken meň öýümde du, kime gerek bolsa-da ibereýin. On sekiz ýyl mundan ol molla wagty ýazypdyr, aýada bir barmaly diýipdir. Aýat üç günden ezafa günäkärçilik diýipdir. Şu türkmen iliň arasynda bişirilýän nahar zatlar bar-a. Şuny bişirýände muny garyba ber diýseň berenakla, ili doýurýanda şuň haramlygyna hiç bir şek ýok diýipdir şo. Ýazypdyr şo wagt. Emma gynansak-da şu wagt özleri, şägirtleri, sofulary adamlaryna şu hakykaty şeýle aça-aça aýtmaýarlar dogrusy. Diňe bu-da däl. Mährem namährem bar. Ençeme zatlar bar dogrusy, bir-iki däl. Hawa. Şoňa meňzeş ýa alaja şu wagt. Mezhep boýunça alaja şerigat kofr diýýär, ulakan günäkärçilik diýýär. Görseň bana hem şoň hakynda açyklap başaranak. Ýa mowludyň hakynda sen soralsa, ha mowlud henefi mezhepde bir düzgüni barda, ha şuny açyklap açyklap aýtmasyzlygy. Onsoň gynansak-da özi güler ýüz oglan, süýji dilli adam. Awadan gürrüň berýär. Ýöne türkmen il arasyndaky bozgunçylyklary aýtmaklyga gezek galanda Gynansakda bar ahym, ýagny basyr-busur etýän ýerler beter käneler diýen. Hawa şeýle. Sesim barýarmy? Ahun aga, doňmasa bir häli bir doganyň biri sorag beripdi-de. Hawa. Hä. Inşallah men aýdyp bereýin. Aýt. Şu bir Gelnimiz bar diýýä, öň är-aýal-da, şoň ýoldaşy ýogalypdyr diýýä. Onuň ýoldaşy ýogalmaka şoňa aýdypdyr diýýä-de, şol men ýogalaýsam şo başga birine bar, bargyn diýip, ine, tabşyrypdyr. Hawa. Olam iki çagaly diýýär, barman indi otyr diýýär. Onnoň şoň näle günäsi barmy ýa ýokmy diýýär. Musulman doganymyzyň soragy şu ki, bir är-heleý bolup ýaşap ýören ekeni, adamsy dünýeden gaýtmaka men ölsem-ä öljek, inälekem men ölemde palanyýa bar diýipdir diýýär-de. Bu zenandan ikiden çaga galygly, bu-da barman otyr günäsi barmy? Ýok, oň hiç bir günäsi ýok. Ol öz eli, öz ygtyýary, barsa barar, barmasa-da oňa hiç bir günäkärçiligi ýok. Hawa. Indi Ahun ustad ýenem bir sorag bar. Hawa. Şu yrsg üçin biram şol işiň ugruna bolmak üçin diýä şoňa bir maslahat beräýiň diýipdir haýyş edipdirler. Işiň günoňşuň giňişlik bolmaklygyndan çürin oň nusgasyny Pygamberimiz beripdir. Her kim bäş wagt namaz jamaatyna gaýym bolsa diýe, Allah tebarek we taala şony bäş forum sylajak diýipdir. Awwal başdan dünýäň gürrüňi dördüsi ýeriň aşagyna gireňden soňram başlaýar. Awwal başdan her kimiki bäş wagt namaz jamaatyna gaýym bolsa, hop bir ýerde jamaat ýok bolsa, öz içeri maşgalasy bilen öýde jamaat etsin. O-da bolmaýam diňe özi namazyna gaýym bolsun. Şol namazyň berekedine, namaz jamatyň berekedine awwal başdan dünýäň daraň diriginden çykjak diýipdir. Onuň üçin dünýäň daraň diriginden çykmaklygyň nusgasy Bäş wagt namaz metjitden galmaly däl. Janyň sag keýpiň kök bolup. Ondan bärde bäş wagtyňa gaýym bolup-da, şondan soňam yzynda oturyp-da ýalbaryp-da doga etseň, Allah tebarek we taalaň özi günoňşuňyza bereket berer. Ýok, azan Allahu ekber diýip du, Hudaý ulakan diýip du, Haýýa alas-salah geliň namaza garşy diýip du, manasy şoň. Haýýa ala-felah geliň nejata garşy diýip du. Hudaý Tagala öňçä namaz diýipdir, soňra nejat diýipdir. Haýýa alas-salah öňçä gelýär, Haýýa alal-felah yzyndan gelýär. Öňçä namaz, soňra nejat diýipdir Hudaý Tagalaň özi azanynda. Şuny öwredipdir Pygamberimize. Onam inşallah şuňa gaýym dursa, soňra-da bäş wagt namaz oturyp doga etsin özi Alla Tagala ýalbarsyn, inşallah Tagala günbe-gün günüň yşygy bereket tapar gider inşallah. Hop. Boldy şu wagt sorag. Boldy inşallah. Bir tane bir sorag bar. Musulman doganymyz bir agyrrak sorag sorapdyr. Hawa, mu'min kim, musulman kim diýipdir-da. Şuny bir açyklap berseň diýipdir. Nagadarlar aýtýarlar diýýär ki, Kuranyň hökümleri mu'minlerden çürim, musulmanlardan çürim däl diýipdir diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym de. Her bir adam ki la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýýär, şo musulman bolupdyr, şoňa mu'min diýilýär. Pes onda haýsy bir keleme güýe la ilahe illallah Muhammedur Resulullah biz mu'min nä diýip başarmaýarys. Halka gezek galsa, halka hökmetmeli bolsa, her bir keleme güwa biz mu'min imanly diýip aýtýarys-da. Musulman mu'min. Emma bir kep bar, özüňe bir basmaly kep bar-da. Pygamberimiz näme diýipdir? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Haçan mu'min bolýar? Hatta yekune hawahu teb'an lima ji'tu bih. Ta zamaniki ýürek islegleri, iýjegi, içjegi, geýjegi, awdallanjagy, ýatjagy, turjagy, toýy, ýasy ýürek islegleň bar. Şule meň getiren şerigatyma tabyg bolmasa bir adam o mu'min däl musulman diýen gürrüň çykýar. Onsoň şu taýdan bolsa halka biz Palany mu'min nä musulman, palany musulman mu'min nä diýen gürrüň halka biz höküm edip başarmaýarys. Şony her bir kelemegu musulmana biz mu'min diýip aýtmaly. Emma özüňe bir basmaly zat bar, öz içeri maşgalaňa bir ötgini basmaly ýer bar ki, aý men mu'minmi ýa mu'min nämi, men musulmanlygyma gürrüň ýok. Musulman diýenleri kim? Musulman diýenleri La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär. Kabul etýän diýip-de aýtýar, ýöne amal edenak. Sen-de şolardan bolama. Mu'min diýenler näme? Mu'min içi daşy bir. Içi daşy bir. Dili bilen aýtýar, başardygyna bolup diýýär. Şuňa mu'min diýilýär. Dili bilen aýdyp kabul et, namaz okaýanak, namaz aý okaýarys aý diýýär. Palan aýt diýýär. Şoňa tadama inkar edince musulman diýilýär. Ýöne musulmana fasyk diýilýär, musulmana fajyr diýilýär. Hawa, teleke musulmanda. Oňa kafir diýmeli däl. Ýa sen imanyň ýok diýmek dogry däl. Inşallah ki men düşündirip başarandyryn. Onuň şu taýdan özi her kitapda gelýär-de, kitapda gelýär. Kullu mu'minin muslimun diýýär. Her bir mu'min musulman diýýär. Emma her bir musulman mu'min däl diýipdir. Hop muny biz näce bilmeli? Bile ýürekdäki ýatan ýagdaý. Ki her bir musulman mu'min däl, bu näce bileýli? Ýürekden kabul etýärmi, etmeýärmi? Ha. Hata etýär diýseň-de her kimde hata-da bar. Şu taýdan halka hokum bermeklik dogry däl. Palany musulman, mu'min däl diýmeklik halka hokum berme, özüňe basda gör. Özüň mu'min boljaksyň Pygamber Hudaý näme diýdi? Hawa, hatta yekuna hawahu taban lima ji'tu bi. Ýürek islegliň, haheşatlaň meniň getiren dinime tabyg bolmasa sen mu'min däl diýipdir-de. Şu taýdan şoňa gaýym bolmaklyk gerek. Kuranda-da hokum imanly adamlara We her bir imanly adam şo musulman, imanly adam şo. Bu aýtjak gürrüňim ýaňky gürrüň ýene şo yzyna barýar. Muny mundan başga bir edafa çolaşdyryp bolmaz. Hawa, suratynda munda aýdaýyn. Ştada bir sorag bolugly ke jumga namaz owaçylara farzmy diýipdir-de. Şuny öňde bir jelse soradylar menden. Bilmedim şuny, bilemok. Ýazdym demha. Ýöne ýadymdan çykdy tahkyk etmeklik, munda mende bilemok dogrusy. Ha, bilemok diýmeklikde-de hiç utanç ýok, bilýäňmi? Käteler bar, gardaşym bilemok diýjek, biraz diýjek bolýar-da. Beýle däl-de, men şo şo otyryn, men şo palan zat halal, palan zat haram diýýän, şuny Hudaý şeý diýip aýtýar diýdigim bolýar. Agyr wezipede heworen. Dogry bilýän zadyň bilmeli, bilip aýtmaly, bilmeýän zadyň bilemak diýme. Her kim bolsun, ýumurtga olam bolsun, sen bolsaň bolsaň ahun, her kim bolsun, sen Hudaýdan göňde däl sen Hudaýdan göň keplär ýalak. Pygambardan göňde däl, pygambar Hudaý sen bilmeýän zadyň bilemak diýipdir bizem. Bilmeýän zadymyzy bilemak diýmekligimiz gerek. Hawa Aşyrjan soragyň barmy? Ahuna ustada bir sorag beripdirler. Aha. Esselamu aleýkum Ahuna diýýär, sopçulykda rabita barmyka diýýär. Sopçulykda rabita diýen sözi men düşünilmedim Ahuna siz. Musulman doganymyzyň soragy sopçulykdan, sopçulykda rabita barmy diýýär. Rabita diýenleri näme? Sof bolan adamlaň nagydarlary gybla garşy bakyp, osam şu öz owal başdan-a Pygamber Hudaýsalamyň şu hyýalyny, teswirini zehnine getirip, Allah tarapdan oň kalbyna feýz gelýär. Ondan-da öz pirini, hyýalyny zadyny öňünde goýup, Oň kalbyna, pygamberiň kalbyndan-da oň kalbyna gelýär. Ondan-da maňa gelýär diýip, şyparym bir tasawwur edip, şyparym zikr etmekleri bar. Beýle bir zat bir zamanda ulakan sowlaň bir näsanagy ýagşy güman bilen ejaza beripdir-le, şeýtseň, şaýat gowrak zikr täsir goýsun diýip soraň, muny düýp-türşe bilen dogry däl diýipdirler. Bolsa yzy biderek barjak şol sünnetde ýok zat-da. Sünnetde ýok zat. Onça zadan bi rabite bir zat diýmeklik bi muhakkyk sofylaň küllen inkar etýän zady biziň hem tertibimizde şol muhakkyk ulamalaryňka görä ony kabul etmeýäs ýagny. Hawa. Ahun ustad ýene bir sorag bar. Hawa. Ýene doňdum men. Okap ber. Şu taýda bir düşün. Häzir. Hunda biri men diýä namaza durdum diýä. Onuň şol namazyny taşlasa, şo günäsi maňa bolýarmy diýä. Ýene bir okyp ber, näme diýdiň? Ahun däde diýipdir, biri namaza duzdurýan diýýär birini, şolam namazyny soňra taşlasa günäsi kime bolýar, maňa bolýarmy diýýär. Ýok, musulman dogan soragy şi, men bir adama sebäp boldum namaz okymakdan, soň ol namazyny terk etdi diýýär, günäsi kimiňki, günäsi şo terk eden adamyňky. Sen sogabyňy alypdyrsyň, dawat beripsiň, namaza getiripdirsiň, ondan soňra näme günäsi oň öz boýnuna. Ahun däde diýýär, Birini namaza duzdurdym diýýär, onuň ol namazyny taşlasa diýýär, günäsi maňamyka diýýär. Ýok, günäsi oňa däl. Günäsi şo terk eden adama. Hawa şeýle. Bilaňky gawy işlemändir bilýäňmi? Şo derekli häk etýär. Hop, bir musulman dogan bir sorag sorapdy muny göreli. Eger hengamy sejde bedili kutahiýe lebas, kemer ferd nemaýan şewed. Hawa. Dykgat ediň onda bir möhüm zat sorapdyrlar. Hä, dogry. Namaz okaýarlar, namaz okaýanda erekgirlije okaýarlar, onam bili görünýär, bilýäňmi? Şu taýda Ha, bili görünýär, onam şol Hatda doňýar bir hili. Ha, bulaňky bolmandyr. Dykgat ediň o-da, namaz okaýanda erekgirlije okaýar. Ha, tişörti bar şeýleje. Muhamman ahym etegi gysga. Bili görünýär. Namaz batyl bolýarmy ýa bolmaýarmy? Özä şerigatda ozuw diýilýär-de, şu eliň bir ozuw, dyzyň bir ozuw, buduň bir ozuw, biliň-de bir ozuw. Şu biliň bir uzuw bolsa, şoň dörtden biri bir rukun, ruku ýa seždäni eda etýänçäň görnüp dursa, namaz batyl bolýar. Bu-da haçan tapylýar? Şo rukuda tapylýar taby. Ýa sežde-de tapylýar. Görnende azajyk görnüp duran bolsa, onda namaz boldugy ýok. Açylyberse dörtden biri bolsa namaz batyl bolýar. Bular namazyň gürrüňi. Namazdan başga-da şoň özi bir dogry zatdy. Awrat diýilýär diýme awrat. Awrat ardan gelýär. Kökenmeklik utanç diýip aýtdygy. Ine şu göbegiň deňinden tegelek ta dyzyň etegine çenli şuny diňe özüň bilen aýalyň gürrüňi. Başga adama kökenmek dogry däl. Dükdere barsaň-da dükdere fakat şo bir hätde zeruret kökenmek ejaza bar. Onsoň şu taýdama erekgil alaňda, tişört alaňda ol okarrak alyň. Hawa bir bir gaş dagy bar, birine etek düşsün ki, şeýle bir ýagdaý bir erkek adama bir utanç-da. Sen görseň şo gören ýoluň ugruna adam gözlemän utanýar. Gözüňe düşýär-de, görseň oty, görseň ho etek gabatda bilen görnüp otyr. Hiý bir gelşikli zat şu. Erkek adama bir gelşikli zat şu. Bu zatlar asyl dogry däl ýa haýbatynda. Hop. Tadan ýene bir sorag bar, men bir gözläýin. Aýda Aşyrjan soragyň bolsa aýda. Şu wagt bir musulman doganymyz ýazypdyrda maşgala maşgalada diýä adamsy aýrylýar çagalary bilen galýar tereke tereke berilenok Barly ýer diýýä-dä, tereke berenoklar diýýä, barly ýer özem diýýä, şo nägilek bolýa diýýä, ahun aga diýýä, bir maşgalaň bir haky zady. Hawa, gürrüň mirasyň üstüne. Är-hir bolup ýaşap gidipdirler, adamsy ölýä, aýal galýa, çil çaga oglan-uşak bilen. Adamsy ölüpdir, adamsynyň galan maly kime ýetmeli, oglan-uşagyna ýetmeli. Oglanjyklaryna, aýalyna sekizden biri ýetmeli. Oň enesi bar, atasy bar, adamsy oňa ýetmeli. Köplenç türkmen il arasynda şol zenan oglan-uşaklara bermeýärler. Mirasy oglan-uşaga bermeýärler. Onsoň oň yzy niräk bolýar? Yzy dogruja haram iýmäne bolýar. Her kim görjek bolsa baryp göräsin. On birlenji aýat, on ikilenji aýat, on üçlenji aýat, on dördlenji aýat, Sure Nisan bardaň okyň. Allah teberek we taala miras aýtýar şeýle. Kime bermeli, kime bermeli däl, kime ýetýär, kime ýetmeýär, hemme zat bellijem hawa, şoň yz ýanyna Hudaý teberek we taala şo mirasa dogry durýan durmaýanlaryň hakynda gürrüň açyp, şoň yz ýanyna näme diýýär? Dogry durmadyk adama Hudaý bilen pygambere ebedi jähennem diýipdir. Hemişeki jähennem diýip. Näme diýip? Musulman ahym o. O bir gün jennete girmeli dälmi o? Haýsy bir adamyke miras ýüzünden ýalan aldap, haram iýip beren bolsa, şu wagt şu gelniň hakyny bermäpdirler, oglanjygyň hakyny bermäpdirler, olar haram iýip kesip berler. Haram iýip beren adamyň ne namazy kabul, ne arazasy kabul, ne hajy kabul. Bul adamlaň imansyz gitjekligine hiç bir şek ýok ýani. Hiç bir şek ýok. Oň şu taýdan, şu taýdan barda okap göräň. Mirasyň yz ýany Allah tebarek we taala Şeý diýip aýdypdyr şony. Onsoň şo taýdan olaň bolup berşi gaty günäkärçilik. Eger haýsy bir aýal doganyky haky berilmännu, eger şolar gargasa, betdoga edasa, ýagny çalamçak kabul bolar. Allah Tagala gorasyn ol betdogadan ýagny. Ahunjan şu taýda yzyndanam ýazypdyr. Barly adamlar diýýär, garybam däl diýýär. Şuny Il arasynda biz berdik diýäs diýä, ýöne şeýle eli boşja diýä ugradyp goýberdiler diýä şo çagaly maşgalany. Indi Hawa. Dogrudyr. Şo nähili bolarka diýip Nähili nähilligi bolmar oň. Onuň. Kyýamaty Allah Taala şonuň üçin goýupdyr-da. Kyýamat näme üçin goýlupdyr? Kyýamat şonuň üçin goýlupdyr ki, ştada haka durmaýan bar. Ştada bir towar ters meslekler bar, Hudaýa uýmaýanlar, pygambere uýmaýanlar, şerigata uýmaýanlar. Şo kyýamaty goýupdyrlar şunýalak adamlary lawurdap duran oda salmadan çünki bular hak iýip beren adam. Nagadar inçeme çil çaga oglan uşaň hakyny iýip garny tegelek gezip ýärler, kyýamatyň özüni şonda jim goýupdyrda. Inşallah kyýamatda hetmin hakyna ýeterler inşallah taala. Ahunam şu taýda bir doganymyz gowy sorag beripdir şu tarawy namazy giç okasaň nähilek bolar diýýä şony sorapdyr. Howada tarawa namaz tarawa namazyň eger jamaat okymyl bolsaň millet bilen jamaat etjek sen jamaat etjek bolsaň diňe şu ýassy namazdan gijä goýmaklyk asyl dogry däl. Näme üçin işli adam bar dertli adam bar ýatjak turjak geljek gitjek adamlar bar Namaz, tarawa namaz, ýassy namazyň yz ýany tirkeşip okymaly. Emma ýok, sen özüň han özüň, soltan özüň, bir jamaatyň ýok, diňe özüň okyjak, ýa hulasa dört-bäş nefer öz-özüňiz bir belli bir ýerde işläp ýörsiňiz, onda gijäni üç bölseň, gijäni üç bölseň, ýassy namazyny soňra ta daň atýança üç bölseň, awwalky bölegini okymaklyk mustahap, şu ýassyň dogry wagty bolýar-da. Ikilenji bölegi goýmaklyga-da ejaza. Üçlenji bölegi goýmaklyk uzur bolmaýyn günäkärçilik. Ýassy namazda şeýle. Ýassy namazyň üç däne wagty bar. Gijäni ýassydan soňra üç bölýäs. Ýassyň wagty girdi maňa üç bölýäs. Awalky bölegini okamak mustahap. Ikilenji bölegini okamak ejaza. Üçlenji bölegi goýmaklyk günä ýagny uzursyz günäkärçilik. Bular uzur näme bolýar? Derýa gidip gelipdir tarap. Maşyn sürüp gelipdir. Ilki agşam gelipdir indi ýassyn Dogry namaz okyp biljekler ýadaw ýatsyn ho gijeläp daň atmaka okaýasyn oňa ejaza. Şon pygamberimiziň aýdan kebi bar. Gaty ukyň gelip durka ýat diýipdir pygamberimiz. Hudaýa sewama diýipdir-de. Namaz okyp durka näme diýýäň bilmeli-de seni. Hudaýa sewama diýipdir. Oň şu taýdan şoňa şo jüre bolsa şo suratynda ejaza bar. Ýogsam dogry däl. Hawa. Ahun aga şu taýda bir aýal doganymyz bir maslahat haýyş edipdir sorap beräýiň diýipdir. Hawa. Işleýän bolmaly şo işinde-de hawa başlyklar azar berýän bolmaly şu oraz aýynda ýüregime düşýärler diýýär azar berýärler diýýär. Ahun aga bir maslahat beräýseňiz diýýär men näme etmeli borun diýip ýazypdyrlar. Hawa wede aýal doganym owal başdan-a sen aýal dogan bolup Erkek adam bilen gatyşyp, goşulyşyp işlemekligiň dogry däl. Muny günäkärçilik owal başdan-a başarýan bolsa aýal doganlarymyz Allah teberek we taala biz erkek adamlary zenanlara baş edipdir. Başlyk biz näme üçin baş edipdir? Hudaý Taala iki delil okypdyr Kuranda. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allaň beren fazylaty diýipdir-de. Ikinji delil, we bima anfaku min amwalihim diýýär. Erkek adamlar heleýlere öz jübülerinden harç etýärler diýýär. Şu taýdan erkek adam baş edipdirler. Om heleý jemaat padyşa. Öýde iýeri, içeri, geýeri, mineri, hemme zady biziň boýumyza. Näme üçin aýallaň gidip işlemeli? Işlemesin, owal başdan-a. Otursyn öýünde, Oglan-uşagyna ýetişsin, Kuranyna ýetişsin, oglan-uşagyň edep-terbiýesine ýetişsin, hejap namazyna ýetişsin, otursyn jennet gerek bolsa öýde otursyn. Işlemeklik zenanaň boýnuna däl. Ýok bir adamsy mortat bolýa, adamsyň bir ýagdaýy ýok, güne-uşagy geçenak, çäresi ýok işlemelimi hawa, çäresi ýok işlemeli bolsa bir iş gözlensin ki heleý-erkek gatyşmasyn. Mährem-namähremlik orta gelsin. Bolmasa, bolmasa, şu wagt bolmanyny doga etsin Hudaý Tagala, Ýa Rabbi Alla, hawa-la bilmän etdik, indi bildik. Maňa bir arassa iş tap, ýa Alla diýip özüne ýalbarsaň, Alla berse guluna getirip goýar ýoluna diýipdir. Alla bermese guluna hiç alyp barmaz puluna diýip. Şu suratynda arassa iş gözlesin. Otam indi galypdyr başlyk ezýet berýän bolsa, Şu başlyk edep berýän bolsa şoň bir mahsus bir dogasy bar şoň. Meň nomrym telefon nomrym meň watsapdan ýa telegramdan geliň şu dogany ibereýin şoň berekedine nejat taparsyňyz. Nomrym şu boldy, sepleme 98 901 585 39 61. Şo doga meň ýanymda ýazgylja, okygylja Türkmenistanyň hatynda ýazgylja bar. Şony ibereýin. Inşallah şoň berekedine sag bolar gider. O-da bolmasa bir gelip başarmasaň-da namazyňa gaýym bolda ýalbar Hudaý Tagala ýa Rabbi Alla şyň edasyny şerini meň başymdan azalt ýa Alla. Ýa Alla şuny ýa hedaýat et ýoham däl şuny meň başymdan sow şuny diý. Özüne ýalbar. Hudaýdan güýçli hiç kim ýok. Çalanlykda Hudaý Tagala işini dogrular inşallah. Asyl çaýyňy içiber. Hop. Hawa. Ussat, ussat şu taýda sorag bar. Selläň diýýär näçe metr bolanda-da şo sünnet bitýär diýýär-de. Selle näziräk saralyp, uzynragy näleräk bolmaly diýýär. Şo sünneti bitirmek üçin näçeräk? Hawa-da, selle hakynda, selle hakynda iki däne rowaýat bar. Biri üç metr ýarym. Meňki şu wagt üç metr ýarym şi. Biri üç metr ýarym, o biri-de alty metr. Şu iki däne zat men kitapda gördüm, ondan göňde göremak. Üç metr ýarym, alty metr. Şu ikisiniň barlygyny men gördüm. Bollah ona salam. Hawa, Putada musulman doganymyzyň biri sorag edipdir ki, şi türkmen il arasynda ýarymazan aýtýarlar. Näme şeraýtda dogry, näme şeraýtda dogry däl diýipdir. Bir awalana wede bir zady ba şerigat boýunça şo hökümmi? Hökümmi ýa höküm dälmi? Ýa Ramazan aýtmaklyk bu-da hökümmi? Höküm däl. Inçeme Hanefi mezhebiň kitaby bar, fykhy kitaplarymyz bar, bar gitde gözle haýsy birinde şoň ýa Ramazan aýtmaklyk mustahap diýipdirler. Bamy? Ba bolsa osam şuňsuny gürrüň etmeli keşini näme şeraýtda dogry näme şeraýtda dogry däl. Asyl aýtmaklyga diýmeklige hiç bir dessur ýok. Hop dessur ýok-da bolsa türkmen ilaty ýoň bolupdyr indi biri bir goşgy goşupdyr Eje ahun tagsyryň haýsy aýtşyna görä ýaremezany gedaýydan çilim döredipdirler diýýär-ow. Şu ýaremezan bar-a, bir töwerekden okap gelen molla bir zat, gün oňşugy okyp beren mollaň gün oňşugy geçmeýär. Hulasa goşgy goşup bir zat edip, tagsyr-a şondan başlapdyr diýýär. Muň aňyrsy gedaýydan çilim başlapdyr, dilenmeden çilim başlapdyr bi. Pygamberimiz näme diýýär? Haýsy bir adam dilenmeklik gapysyny özüne açsa, Allatagala oňa garyplyk gapysyny açar diýýär. Dilenmeklik, meger bir adama gan üstüne düşýär, diýet boýnuna düşýär, ýa werşikest bolýar, ol baý meşrek, şoňa dilenmäne ijaza bar, ýa şun ýeri ýok, şoňa dilenmäne ijaza bar. Ýöne suralla gapa barylýar, dilenmeden çilim owal gurlan zat. Şuňku näme üçin barylýar? Şuňku näme üçin barylýar? Ýarymdan oglan aýna näme üçin aýlanýarlar? O bir gazanjak bolýarlar-da, puldan çilim barylýar. Başga zatdan üçin baryp batyran musulman doganlar. Onsoň bar indi biz ýagşydan ýagşa ýoraýly indi. Bir türkmen arasynda däp diýeli, dessur diýeli. Türkmen däp-dessury eger dinimize ters bolmasa irat ýok. Şo telpek geýýärler-a. Pygamber telpek geýmäpdir. Emma selle mustahap ýere telpek geýende geýäge irat ýok. Düşünip bilýärmi? Bir türkmen däpleri bolýar-da hamana. Bir gelin almada, bir zat etmede, bir däp-dessurlama bolýar. Yslam bu ters däl. Yslam oňa garşy-da durmaýar. Emma şu ýarymezan diýlip duran zadyň şu wagt, ine şu bende türkmene şunusyna adam ölügili. Erkekli heleýiň baş geýip, nagadar masgarabazy, läle aýdyp beren haýsy gyzlardan, ýene bir zatdan. Nagadar munkerat bar. Nagadar munkerat bar şunda. Ozam şerigat boýunça wede bir zady ki şerigatda ba. Şo ba zadyň yzy telekä barjak bolsa şerigat kesýä düýbünden kesýä gerek ýa diýä. Hamana biri zenananyň mesjide barmaklygy. Pygamberimiz la temneu ima Allah diýipdir. Zenanlary mesjitden gaýtarmaň diýipdir. Emma soň Ymam Azam rahmetullahi aleýh şägirtleri görýärler ki zenanlar üýtgegli. Bütin Hanefi mezhebiň ulamalary fykhy kitaplaryň umumy suratynda zenanlar jemata gelmesin kölenipdir. Näme üçin? Zenanlar üýtgäpdir-de. Pygambaryň gaýtarmaň, goý gelsin diýip duran zady gelmesin diýipdirler. Näme üçin? Şoň yzy terekä barjak. Onam şu taýdan dykgat musulman doganlar, şerigatda ba zadyň özi ba, şerigatda buýrug, şuň yzy telekä barjak bolsa, şol gerekge edip goýulýan bolsa muň birde ikide inçe mesaly bar. Bir ýarymezan-da türkmen däp diýip muny bir aman il arasynda aýdylan bir etmeli bolsa, gynansak-da muňa şeraýat goýup-da bara hem bir dogrular ýalak zat däl. Şu millete şu wagt sen şeýtmeli, şeýtmeli diýeň, millet seň aýdanyňy etmeýär. Millet seň aýdanyňy edenok. Oň şo taýdan muny diýip durşa bilen ýok etmeklik gowy. Haýsy şeraýat bilen dogry hamana metjitde bara hem sen şo gün oturyp bir haýyr-doga etsene bilýäň. Bu ýerde oturyp şygyr okysa, bir zat etse. Ýarymezanyň hakynda. Şähetde. Edarjykda bolsa bir diýende. Allah Taala maaf etsin. Hop. Hany Aşyrjan, soraň barmy? Ahunan şu şu taýda bir dogan Ahunan şu taýda bir doganymyz biri ýazypdyr. Baş bitiren metjitde goýsaň bolýarmy diýipdir-de, metjide goýup gaýtsaň diýipdir. Baş baş bitire metjide goýulmaly däl. Baş bitire garybyňky, muhtajyňky. Baş bitiräni metjit salmadan şimdi berip bolmaýar. Baş bitire garyplara eltip bermeli, muhtaçlara eltip bermeli. Ony beýtmeklik asyl dogry däl ýöne. Hytaýda musulman doganymyzyň bir soragy dogulupdyr, elbetde diýipdir, Ussat ruze beraý musafer beçe surete diýipdir. Araza tutmaklyk musafir adamdan çürim näce diýipdir-da. Musafir adam araza tutmaklyk beter sogap, aşak-da bolsa ejazat. Hawa. Tutubilse beter gawat diýýär, tutubilmese-de aşak-da bolsa ejaza hiç bir muşkil ýok ýani. Bu taýda Hudaý saklasyn, Biri aýdypdyr diýýär-de, Bäzi az afrad be şuhy miguyet ke men namaz ra nahandem be jaýş gorsyş ra hordem. Käte adamlar bar diýýär, Allah gorysyn, namaz oky, namazyň gursuny atdym diýip aýtýar diýýär. Şol adam kafyrlygyna hiç şek ýok ýagny. Şerigatyň bir hokmuny masgara edipdir, bilýäňmi? Şerigatyň bir hokmuny masgara edipdir. Ine bir Az sabyr ediň. Bolsa Kurandan şoň aýatyny getireýin. Sure-i Tobede gelýändir. Haýsy aýat gelýär? Ba'de imanikum. Gel göräýli. Ine rekem, baryp okyjak bolsaň okýaň. Wede bir adam namaz okyman ýa arada tutman ýa zekat berenak pytga-pyjuwlyk bolup ýörşi. Ýöne aýdaňda inkary-da ýok, masgarasy-da ýok, musulman diýilýär şoňa. Tadaman eke inkar etýänçä. Ýa masgara etýänçä. Emma bir adam gelip dini masgara etse, diniň haýsy bir hökümi masgara etse, aýaty Kurany wede, ine rekem, 64-nji aýat, Bagyşlaň, 65-nji aýat, 66-njy aýat, Sure-i Tobäň bardaky okaň. Hudaý Taala şeý diýýär o-da, Ve le in se'eltehum, eý Muhammedi Mustafa kasam, eger şol munafyklardan sorasaň, le yekulunne innema kunna nehudu ve nel'ab, nä beý diýdiňiz, nä şeý diýdiňiz? Aý şohy etdik, palan etdik diýip aýtýarlar diýýär. Allah Taala näme diýýär? Kul abillahi we aýatihi we rasulihi kuntum testehziun. Aýt şolara siz aýaty Allah Taalaga, Allah Taalanyň ähkamatyna, pygambaryna masgara etýärsiňizmi? La ta'teziru. Şohy etdik diýýär. Aý biz maksadymyz ýokdy. Allah Taala näme diýýär? La ta'teziru. Uzur etmäň diýipdir. Kad kefertum ba'de imanikum. Kafir bolduňyz iman getireniňizden soňram diýipdir Hudaý saklasyn. Atam Heý amadam ha, amadam da näme diýeýin. Allah hidaýat etsin da. Imanyny da täzelesin, nikäsi bolsa nikäsini de täzelesin. Ha, kafir bolup tutar. Hop. Ahun aşdaýda bir sorag. Hawa aýda. Aýda. Ahun aga her tagam iýeňde, her tagam iýeňde bismillah diý, her lokmany agzyňa salaňda bismillah diýýär, şol bedigat bolup bilermi diýýär, ýa bir gezek aýtmaly bormy diýip sorapdyrlar. Asly sünnet taam iýmeklikde pygamberimiziň sünneti boýunça şu awwalda bismillahirrahmanirrahim ýa bismillah diýilýär, ahyrynda dogasy okylýar. Asly sünnet şi. Beýtmeklik sünnet tertipde ýok. Bärde bir bärde bir aýdanla bar, diýenle bar, men ondan habarym bar. Ýöne sünnetde beýle bir zat ýok. Ha, dogry. Şo bir gezek başda aýtsaň ýeterlidir diýýär. Hawa, kafi şol hawa. Şol kafi hawa. Ha dogry. Alla ýalkasyn inşallah. Ýüzüň ak bolsun. Hop. Boldy ahun şu aşakdan ýenem bir parça ýazypdyrlar öýdýän farsy. Haň göräýin. Ha farsça ýazypdyrlar hawa. Bir göräýin. Ha, bu taýda musulman doganymyz diýipdir ki, Gurs atýan bolmaly. Şu gursdan nejat tapmadan çürim näme doga bar diýipdir-da. Hoş bäş wagt namazyndan soram otur doga et ýa Rabbi Alla şu maňa asan et diýip, şu gursuňda hem ýuwaş ýuwaşrakdan azalt. Bir gurdan düýbünden kesseň gaty agram berer. Bäş wagt namazyndan soram otur doga et ýa Alla maňa şuny asan et diýip inşallah ýakynlykda asan bolar. Hany Aşyrjan başga biri geljek bolýamy näme Äsire? Ha boldy. Bolýar huna. Esselamu aleýkum we Waleýkim. rahmetullah. Sen Men bir çyk. çykaýyn onda inşallah. Hawa sen çyk, soňra gerek bolsa ýene gelarsyň, bolýamy? Bolýar huna. Bolýa, inşallah. bolýa. Bolýa. Hop. Bir göreyim Müslümanlar sesi gelýärmi? Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag-aman otyrsyňmy? Hudaýa şükür Alla döneýin oňat Hudaýa şükür gowmy Işan aga. Alhamdulillah gowy gowmy özüňiz. Allajana şükür müň şükür. Jan musulman doganym soraň bolsa aýda. Oňatmy özüň. Gawy alhamdulillah gawy. Işler gopşular saglyklar gowmy. Gawy alhamdulillah gawy Hudaý Tagala köp şükür. Hä. Bir senden bir zat sorajak boldum muny şu ýerde oglanlar bilen bir daşary ýurtda işleýärler i okaýarlar öýlenen oglanlar bar. Hawa. Onsoň onsoň şolaň içinde bir ýaş oglan çykdy şol diýdi karoçe şol alty aýdan soň Nika pozulýa diýýä şo dogrumyka? Ýok. Üç aýdan diýdimi şu alty aýdan soň nika bozulýa diýdi. Hawa. Ol ha. Men aýtdym şony men sorap görerin diýdim. Ha boldy. Musulman doganymyzyň bir soragy şy ki biz daşary ýurtda işleýäs diýýä. Onam şo taýda bir dil ýüwrüň biri diýipdir ki näçe aý, üç aýda diýse diýýänmeli, alty aýda diýýänmeli, aýalyňdan daş bolsaň nikaň pozulýar diýipdir diýýär. Bu türkmen bir zat bolsa kefi öteşden öý ýykar diýipdir. Kuranda bir gürrüň gelegli, meger-de bolsa şony ters düşünipdir-da. Kuranda bir gürrüň bar ila diýip. Lillezine yu'lune min nisaihim erba'atu eşhur diýipdir Allah Tagala. Olar iki kasam içýärler aýalymyň ýanyna barjakkä men diýip. Ýöne aýalym bilen ýakynlyk, jynsy gatnaşyk etjekkä diýip biri kasam içse, dört aýlap-da gatnaşmasa hotba-hot bir talak bolýar. Bu meger-de bolsa şony eşitse eşidämeli. Emma sen bärde daşary ýurtda işläp ýaň sen bir ýyl, bäş ýyl, on ýyl, 25 ýyl her näçe gez. Her wagt öwrülip barsaň şo aýal seň aýalyň, Talak diýen gürrüň ortada ýok. Hawa, şeýle. Hop, başga soraň barmy? Maşallah, maşallah. Sag bol, saňa ýalkasyn, ömrüň bolsun. Ana şeýdi gürrüň çykdy şondan men onsoň sorap bilerin. Ha, gawy aýtdyň. Boldy inşallah boldy. Onsoň şu dünýä näme üçin dur molla aga? Düşünmedim aýtýaňa dünýä näme üçin dur diýýäňi açyklap ber. Açyklap ber aýtýanyňy. Karoçe biri aýtýa şol diýýä dünýä diýýä men menden sorag berdi maňa dünýä näme üçin dur diýdi şu dünýä kim üçin dur diýdi onsoň men şoňa aýtdym dünýä diýdim birinji bilen Mekge Medine jan ikinji Kurany Kerim behişdi çagalar şol üç zat üçin dur diýsem üstümden gülýä dogrymy şol ýa ýalanmy. Hawada hadysda bir gürrüň bar hadysda pygamberimiz diýipdir Şu dünýäň durumy haçana çenli diýipdir, ta ol bir zamana ki dünýäň ýüzünde bir Allah, Allah diýýän bolýança dünýe bar. Şu Allah diýen tapylmasa dünýe gyryljak diýipdir-da. Hadysda şo gelegdi. Hawa şeýle. Dogry. Sag boluň, sag boluň. Hopba. Başga soraň barmy? Dogry. Ýok ýok. Ýok sag boluň Taňry ýalkasyn işleňiz ugruna bolsun üstünlik minnetdar. Bolýa bolýa Jezakumullah. Özüň çykyş gur aga bolýamy. Mhm. Tada musulman doganmyň bir soragy şy araza wagty ýaňky asym barda asgyrýa nefesi gysýan adamda bolýa ispiri urup başarýaň diýipdirda wada şu ispirili iki form ispirili iki form bir ispiri bolýa diňe hawa oksijen da başga hiç zat ýok onda ony urupda Nefes çekýän nafagyç hawadan ýöne biraz parhlyrak hawa. Içinde suw ýok, mawat ýok, dawa-derman ýok. Onda aýyp ýok. Elbetde dawa-dermanlysy-da bolýar, o näme etýär, ol agzyňy açýar ýöne. Ha, ony beýtmeli däl ýöne. Hop. Hadi men başga soraglary okap bereýin. Nälekem. Bu taýda bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, Hezreti Aýşe radyýallahu anha oglan boldumy ýok, oglan bolan zady ýok. Ha, ondan külen oglan ölmäpdir. Peder pişi imam, hanum we dohteriş, poşti seriş, namaz jemaat, ferz, der hane behanan. Ha, şu taýda. Bu taýda musulman doganymyz diýipdir, däde öýden namaz jemaat okajak bolýar diýýär-de. Oň özi bar, ogly bar, gyzy bar, gelni bar, mähremleri bar. Nähili durmaly? We-de, eger däde bilen fakat birçe ogly bar bolsa, ikisi des-deňje durýar, gelni, zenanasy yzynda durýar. Ýok, dädäň ýanynda iki däne ogly bar. Ýa-da şu yzyndakylar-da mährem bolmaly-da. Iki däne ogly bar. Oňa başga fark etmeýär, körekeni bar, bir däne körekeni bar. Yzynda-da bar ahym, gyzy bar-ow, şoň ýaňky körekeniniň gelni. Burada nenesi bar maly, gaýynasy. Onda erkek adamda ymamyň yzynda durmaly, zenanasy-da olaň yzynda durmaly. Tertip şeýle. Hop. Bu soragy soradyňyz, häli aýtdym bilemak diýip, ýagny jymaňky gürrüňi, inşallah obaçylara näme hetde parz bolýanlygyny inşallah göreris. Hop Aşyrjan geljek. Bu taýdan soragly bolup bardy. Bilmedende-de bolup bardy hem täsir etsek boljakda. Näçe maslahat? Men ýadap bardym. Hop. Aşyrjan bir gelsin. Usta. Jan. Nätdiň? Neme, wagt boluşyberdimi? Wagt-a bilmedende boldy. Bärde sorag ýok şu wagt häzir. Hany hop, bir tane bir ýerde sorapdyr. Usta zenaniki şirmiden baýa ruze begiren diýipdir ýa nä? We eger näbaşa eger mitone ruze begire we bejaş mitone pul bede. Bir tane musulman doganymyz sorag sorapdyr, süýt berýän zenany arada tutmalymy? Hawa arada tutmaly oňa gürrüň ýok. Emma ýarawy ýok bolsa näme etsin? Ýarawy ýok bolsa awwala selälligiň gijisin süýt inderýän zatlar bolýar heleýlere, kärräk süýt inderýär, şo zatlar kärräk içsinler. Zyr ýarawy ýok başarmaýarmy? Agzyny açsyn, ine-de kim öwde gyşyň gysga günleri bolar. Soňram kazasyny almaly. Olara pul bermek dogry däl ýaly. Pul bermeklik aradan ýene bir adamdan çürimki ömür saýa tutup başarmaýar. Bu süýt berýän zenany aýal doganlarymyz ki soňram tutup başarýar-da. Olara baş bitse her günde bermek dogry däl ýaly. Hop, ýene bir sorag sorapdyrlar ştady bir göreýin. Bu taýda musulman doganymyz soragy şi. Öýlä barypdyr, niýet edende bar ahim, ikindin dört rekat parzyny diýip durupdyr diýýär-de. Öýlä baranda niýeti ikindi edipdir. We-de diliň bir zat diýip dur, ýüregiň bir zat diýip dur. Eger diliňde ikindi diýipdirsiň, emma ýüregiňde öýle bolsa namazyň dogry. Diliňde ikindi diýipdirdiň. Emma ýüregiňden öýle namazy, özi öýle namaz-da, bu namaz dogry. Emma ýok, beýlesi beýlälim bolsa, diliň öýle diýip dur, ýüregiňden näme, ikindi, munda namaz dogry däl. Äsli etibar ýürege, ýürekdäki niýete, şoňa habardar bolmaly. Hop. Jumga namaz heleýlere farz däl. Jumga namaz heleýlere farz däl. Hawa, aýda Aşyrjan. Ussat şu taýda bir doganymyzyň biri ýazypdyr, Azançy diýýär tekbir alyp durka diýýär, ymam yzyna öwrülip diýýär jemagata bakyp doga etýär diýýär, şo nähili ahun aga diýipdir. Dogrumyka? Ýene bir aýt aýdanyňy. Näzire boldy? Şu wagt azançy tekbir aýdýar, soň ymam-da yzyna öwrülýär-de jemagata tarap bakyp doga etýär diýýär. Şo dogrumyka diýipdir. Doga etýän nädir ol? Ol başga bir zat diýendir, şoňa dogamyka diýendir. Ol-a pygamberiň sünneti boýunça Şu ymam öwe geçende, ymam adamlara dolanarkanam Sewwu sufufekum diýýär-de, Rahimekumullah diýendir. Sepleriňizi dogurlaň, araňyz açyk bolmasyn, Allah size rehm etsin diýip arabiça aýtýar. O-da şoňa dogamyka diýipdir Gurbanguly. O şodur, başga zat däldir ol. Hä, hawa o dogry. Dogry ahun aga. Oň aýby ýok, aýby ýok. Şol, şol ahun aga. Hawa, oň aýby ýok, hawa. Hawa. Hop, jezakumullah. Tadan Usman dogan biri salam aýdypdyr. Waleýkim essalam. Jezakumullah. Emran han, Emran Pälwanmyka? Hop, ýene bir sorag başlada. Ussat azansa be mogy eştibahi panze der jeleter gofteşi. Hop. Bu tada musulman doganymyz diýipdir-da, azany 15 dagy öwünçä etjekdirler, daň atanak heniz. Azançymyz gelipdir, daň atmadan 15 dagy öwünçäk azan çekipdir diýe. Näme etmeli, näme etmelisi ýok. Biziň arazamyz daň atardan ta gün batara-da. Biz daň atary bilmeli. Azançy ýalňyşypdyr, iýiber, ta daň atýança. O biziň ussatlarymyzyň birini bilýän, heleýe ýerli. Molla okyp beren wagtymyz. Ussatlaryň birini heleýe ýerli. Heleýsizlikde ýaman diýer, ta-ta ol heleýli bolsa heleýiň gitdi. Oam şol haýyr-heläk bolup ýörşüne gije gelip saat iki ýarymda azan çekdi. Hawa, ala daň bilen. Soram özi gelip ýatyber mollalam diýýär-de. Ha men ne bilmepdirin diýýär. O aýalsylykda ýaman dert-de. Hawa şo jüre. Ol ýalňyş, ýagny daň atar gözlemeli. Adam bilen otada işiň bolmasyn. Ýene bir sorag bar. Eger do nefer derha namaz jemaat başan. Neber soýun baka bir jemaat. Ha. Bu tada bir gawy sorag sorapdyrlar. Hemme soraglarda gawy ýene bir has gerek sorag bar. Iki adam jamaata dur diýýär-de. Iki adam jamaatda duran desseňje durýar. Ýa bir adam gapdan ýa yzap durýar. Hop aňyrdan üçlenji adam gelýär indi. Üçlenji adam gelýär jamaata goşuljak. Näme etmeli? Şol Iki bolup durlada, aňyrdan gelen adam şi duran adamyň arkasyndan sypalap, bir alam ber, bir belli etmeli-dä. Şony şeýle çekipjik yza gaýtmaly. Bir gadam, iki gadam yza gaýtmaly, bileje durmaly. Düşündirip bildimmi? Iki bolup durla, üçlenji adam gelýär aňyrdan. Şoňam şi gelýär, al arkan çekmeli diýen tut arkan çekmesin-dä. Bir edep bar, hormat bar, şeýleje bir arkana bir degirsin, bir adamyň elligini bilsin. Hom o-da şo bilen düşünip hemgam bolup yza çekilmeli ymamyň yzynda durmaly, ozam şeýle ikisi bileje durmaly. Tertip şeýle hawa. Hop. Başga sorag barmy göreýin. Ha, jezakumullah haýran. Bu tada musulman doganymyň soragy şi, nasy? Nasy diliň aşagynda goýsaň desma bilen Arazaňy açýa hawa gardaş dogry däl. Arazaňy açýa dogry däl. Gapurjan gözüňe döneýin. Hop. Mundaki jogap berdik. Hop. Seň ýanynda sorag barmy Aşyrjan? Hawa. Ahuna şu wagt sorag ýok ýöne meň bir öz dostum haýyş etdi bir sorap beräýiň diýip bir soraglary bardy-da bir dos oglandan. Hawa. Olam şolar aýtdy Ahun aga Ahun aga şul 12 ymamlar diýýä 12 ymamlardan soň mezhep düzüldimi ýa şo barada şo öňmi nägilek bir şony bir aýdyp beräýiň diýip haýyş etdidä. 12 ymamlar Şo mezhep nirde? barada şo Hawa 12 ymamlardan soň Wede mezhep şony bir mezhep başymyz aýdyp beräýiň. 12 ymamlardan kän öwünçä düzelýä. Biziň mezhep başymyz Pygambarymyzyň hijretinden 80 ýyl soran dünýä gelipdir. 150-nji ýylda dünýeden gitýär. Biz oň kimama bärde bärde soň tökenýär ahymyň. Ymam Malik rahmetullahi aleýh-de şol Ymam Azam bilen hem asyr, bir wagtda ýaşap gelen. Oň küllen şu dört mezhebiň özi başdan aýak awwalky ýüz ýyl başlaýar, ikilenji ýüz ýylyň soňunyň yz ýany tökenýär dört mezhebiň özi. Hemmesi şo taýpynyň adamsy. Bu onki ymam bula bärde kän taryhy olardan kän daş ýatyr ýani bärde. Hawa şeýle. Hä boldy ýüzüň ak bolsun. Ahun aga şu soragy bereniň sebäbi şol diýýän şo. Käbirleri şo diýşiň ýaly mezhep gerek däl diýip şol ymamlaryň neme edip ýör diýýärdä şo 12 ymamy tutýarlar diýýär. Şoň üçin şony dogry takyk bolsun diýip öwrenmek isläpdi. Hawa hawa. Ýok ol ony onki ymamyň awala on biri bar, onkilenjisi indi geljek inşallah Hezreti Mehdi razyýallahu anhu. Oňa şu wagtdan onki diýmek dogry däl. On birisi gelip geçigli. Ondan soramda ol on bir ymam öz jaýgahy, sylagy, hormaty ola Pygambaryň tohumy diýjinden biziň başymyzyň täji, gözümiziň nury, oňa hiç biziň gürrüňimiz ýok. Ýöne şolardan bize din, mezhep, iman, agyda diýip ýazyp bir düzülen zat ýok olardan. Belli-belli kitaplardan olardan at çekilýär-de. Olar şo zamana diniň başlygy bolupdyrlar, dine kömekçi bolupdyrlar. Ýöne olar bir aýratyn bir başlyk bolup kitap, fykh, tefsir, hadys ýazyp, bizre hytmet eden zatlary ýok. Umumy musulmanlara garşy çykyp, şu dogrusynda aýtjak geplerini aýdypdyrlar. Ýöne bu ymamlaryňky ýaly düzgünli dälmişik ýöne. Hawa şeýle. Ýüzüň ak bolsun ahuna. Bolýa bolýa. Sada musulman doganymda bir sorag sorap. Aşak diýenem bir doganymyz bir zat diýipdir. Essalamualeýkum ahun aga kabul bolsun namaz rozaňyz. Biz üçinem doga dileg et beräýiň haýyş etýän diýipdir. Bolýa bolýa inşallah agşam size has doga ederin. Hemişe doga etýän bütin musulmanlara. Inşallah hasda inşallah taala doga ederin inşallah bolýamy. Şamyýatmy ady? Şamyýat he? Şeýlemi? Ady Şamyrat ha. Ha Şamyrat. Bolýa Şamyratjan inşallah. Şamyrat inşallah saňa agşam has doga ederin. Bu taýda musulman dogan ýene bir sorag sorapdyr. Ki tarawany okymasynlyk günäkärçilikmi hawa. Tarawa sünneti muakkede. Öýlän dört rekat sünnetini okaýaň. Öýleden soň iki rekat sünnet okaýaň. Sünneti muakkede. Tarawa-da sünneti muakkede. Heleýlere-de şeýle, erkeklere şeýle. Okymasa gaty günäkärçilik ol okan bir mährumyýet diýeli. Hop, Aşyrjan bolýar. Jezakumullah. Heniz bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.